Troll sözi türkmen diline entegre resmi derecede giridilmediğe çalım edýär. Resmi metbuatda troll ýa-da internet troll ýaly atlar ýa-da trollamak diýen işlik göze ilmeýär. Ýöne beýleki tarapdan internetiň adamlaryň durmuşyna barha aralaşmagy bilen oňa degişli işleri ýa-da onuň töweregindäki hadiseleri aňlatmak üçin täze aňlatmalary, atlary we işliklere zerurlyk ýüze çykýar. Internet trollu kim? İngiliz diliniň iň iri online sözlüklerinden Merriam-Webster troll sözüniň virtual dünýä degişli versiýasyny şeýle düşündürüş berýär. Trollamak, işlik. İnternetde adamlara meçhul görmek üçin ýa-da ýörüýti maskaralamak üçin kommentariýa çap etmek. Online dünýäde maskaralayjy, göwne degiji ýa-da dahylsyz kommentariýalary bilen beýlekleriň garşysyna gitmek. Macmillan sözlügi trollamak işligini web saytlarda adamları provokasiýa etmek üçin negativ ýa-da duşmançylykly kommentariýa ýazmak diýip düşündirýär. İnternetde beýlekleri trollamak işi bilen meşgul bolýan ulanyja internet trollu diýilýär. Köp ýerde internet trollu bilen kiber troll sözleri manidaş sözleri hökmünde ulanylýar. Türkmenistanyň resmi media we metbuat serişdelerine troll ýa-da internet trollu diýen sözlere duş gelinmeýär. Ýöne türkmen internet giňişligini bolýan internet trolllaryna duş gelmek bolýar. Trollun özü bardy, sözü ýok. Ýagny troll sözü ulanylmaýar. Käbir türkmen sosial media ulanjylarynyň sözlerine görä sosial mediada şahsy pikir garaýşlaryny beýan etmäge synanýan türkmen internet ulanjylaryny trollaýan, olary azar berýän pikir garaýşlaryny kesä çekýän durly atlaryň we lakamlaryň arkasynda bukulayan sosial media hasaplaryna duşmak bolýar. İnternet aleminde türkmen dilli trollar bar wagty bu sözüň özüni türkmen diline girizmegiň, trollu troll diýip at takmagyň wagty gelen bolsa gerek. İngiliz dilindäki troll sözü öz göz başyny eýmenç döw ýa-da gorkunç girdinek, elhens janawer diýen ýaly sözlerden alyp gaýdýar.